Salam, hormatly vatandaşlar. Şuň 2020-nji ýylyň 3-nji mart hepdäň pençenime güni siz ýene-de türkmen halky DWT kanalynda. Men ýalňyja çykyş etdim, orin bir zady unutdum aýtmany. Men şu ýerden Türkmenistandan habar aldym. Boyun aldım size ýetirerim diýip, şuraya habar. Türkmenistanyň hökümetindäki işleýän adamlardan habar bar. Türkmenistanyň bir kanun grajdany, ýa-ni bir kanun çertde wezipetçilikleri ogurlap ýören Türkmenistanyň grajdany Gurban Berdimuhamedowdan däl, Türkmenistanyň beýleki wezipeli hökümetdäki işleýän adamlardan habar aldım. Belarusiýanyň ýolbaşçy Lukashenko we Belarus hökümeti türkmen taliplara garaşýar. Egerde siz Belarusiýa barsaňyz, sizi kabul ederler. Şu ýaly maglumatlar bar. Şu ýere barsaňyz, Belarus hökümeti sizi ýerleşdirer, mümkinçilik dörer, döreder, wagtlaýynça şu ýerde garaşmana. Egerde o ýerde Belarus ýa-ni universitetleri özüňiz perewod et bolmaýar, onu ýerine çözmeli bolsaňyz. Ýöne şu mümkinçiligiň bardygyny men size aýdýan sebäbi şunu Türkmenistanyň maňa jam edip aýtdylar. Bizim taliplerimize aydın Türkmenistanyň grajdany Gurban Berdimuhamedow ýaly bizde hökümetde işleýän bir arasy adamlar bar, biz onu bilýäs. Şonuň tarapyndan gürleşirilen, ýa-ni Belarus hökümeti bilen gürleşirilen, ýa-ni maglumatlar size geçirýän. Belarusiýanyň hökümeti türkmen taliplerine garaşýar, kömek etjegini boyun aldy. Siz şu ýere baryp bilersiňiz. Indi siz Polşa baryp, Germaniýa, Çekiýa, Slovakiýa başga döwletlere barýaňyzmy? Ya da siz Belarusiýa barýaňyzmy? Öz ıhtiýaryňyz. O ýerde riskler bar, aňarda da berde de. O risklary siz özüňiz, ýa-ni habar almasaňyz, özüňize riskleri almasaňyz size kömek etjek ýok. Şonuň üçin kyn görmän pikirleriň maslahatlaşyň şu ýerdäki ýaşulygyny bar bolsa ýa-da eýýäm 5-nji, 6-njy kurtda, 4-nji kurtda okuyanlar bolsa, Belarusiýa jaň edip, Germaniýa jaň edip, hem ýere jaň edip, özüňiz çözüp. Hiç wagt ýeki özüňiz etmeň. Gruppa bilen gidin, 2 bolup, 3 bolup we ýolda barýarkaňyz, ýa-ni kimdiňizi aýdyp durmaly sebäbi sizi ýa diversantlar diýip ýa ýeni orada diýip helak etmesinler. Bolýan biz ýola barýar, biz evakuasiýa bolýar. Evakuasiýony ýa-ni hökümetler bilen işleýän. Kiýewiň hökümeti bar, aýdym, biz Belarusiýa gitjek, şo ýerde nime etjek bolýar. Bize türkmen hökümeti şu ýere gitmeliýdi. İçhana aýdyk bilen şonu. Ýöne gitme. Men gepleşigime Timur goşuldy. Timur, hoş geldiňiz gepleşige. Assalamu alaikum. Hoş bulduk. Waalaikumsalam. Salam eziz vatandaşlarım. Waalaikumsalam. Ýalňyja men gepleşik geçirdim, onu siz girip bilmediňiz. Girecek bolup, häzir mümkinçilik göredi. Eger siz giren bolsaňyz bir ikinji gepleşik geçiräýeli. Şu men maglumatlar aldım Türkmenistandan bolup geçen zatlardan. Ukrainada bolup geçen zatlardan. Size bilýäňiz, size maglumatlary alyp dursaňyz. Siz nähil maglumatlar bar sizde? Näme bolup geçýär Türkmenistanda we Ukrainada? Sizin maglumatlaryňyza görä näme etmeli bizim vatandaşlar? Bizim bilen paýlaşaňyz gowy boldy. Aýdym. Sağ olun. Bilişiniz ýani bir tarapda, Orta tarapda we belki Ýewropa tarapda alýan informasiýalar soň belki internet resurslarynda we şol telewiziýanlarda şol aýdylýan atlaň bary köplek zatlar fake zatlar görkezýärler bolsaň bir sayt açyp da şunu %100 uzanyp bolan şo saytlara doğrudan şoň üçin berde köp saytlar näme edildi, blok goýuldy köp saytlara we açan wagtynda inestroň agent diýip öňüne görkezýär. Şu belki Ukraina tarapdan şoň üçin köp näme bar berde, köp düşünýän we näme hem ýerde fake informasiýa diýip şo görkezip, saýdyp, şonda adamlar
yanlış düşünmene köp tatlara mecbur bolýar. Şu anda täzinde informasiýony uruş gelip dur, iki tarapdan hem tarapdan uruş gelip dur. Ortiýet bilýär, ortiýet ýeke galdy şol Ýewropaň aşyna Amerikaň we biz Türkmenistanyň bolup şol därdi ýaşap ýör. Şoň üçin şu bolup duran zatlara özümüz goşulmajak bolýar. Täzinde biziň mesele, biziň bir problemamyz olamasa haramda onun rejimi şoň üçin därde indi problem bolmadan biz köp zatlary aýtmana därden ýagdaýymyz ýok. Ýöne şol nämede bolup duran zatlar, Ukrainada bolup duran zatlar idarelýär we şol öz Türkmenistanyň watandaşlarymyzyň şartyna girip orada gitmeşip dur. Maglumatlar alyp dur, sowa begendir ýanda şol Ýewropa öz kapysyny açypdyr biziň näme stetimiz üçin. Ýöne kynalsakda ýene-de informasiýa gelip dur, şol näme ok degdi diýip ýitirimçilik bolup dur. Şo üstlerinin maşyn gitip barýar, tank geçip gitdi diýip şeýle informasiýalaryň gelip dur. Ýoğlanlyklar barda biziň näme watandaşlarymyň. Şoň üçin bärde näme diýjek bilen şu bolup duran zatlaryň men şu watandaşlarymyz näme telemesin şol bolup duran zatlary goşulman. Şol öňkü şol şartlarda bileşip şeýdip bileşip şol näme Germaniýa ýa Moldawa geçip öz janlaryny guturmaga men şoň üçin şoňa ruh näme berýände, şoňa maslahat berýän. Sag bolun. Sağ olun Timur. Gatı doğru maslahatyňyza sağ olun. Doğrudan bizim halkymyz uruşa girmeliler. Biz hiç haýsy tarapy däl. Doğru demokratiýa bilen diktatura görüşýär. O doğru zat. Ýöne taliplerimiň mümkinçilikleri ýok. Olar ýa görüşe eder ýa. Başga bir döwletiň hatabyna görüşseň ýa başga bir döwletiň tarapyny alsaňyz sizin statusyňyz olar ýa-ni mümkinçilik bermeýär. Şoň üçin biz size maslahat berýär. Siz ýaş talipler, siz okumalysyňyz. Şoň üçin goşulmaň. Indi Timur, şeýde bir näme döwürýärler. Men oglunlary görýän Telegram chatlarda talipler bilen gürleşýär diýär. Şunun häzir mümkinçilikleri açyldy da. Uruş bolýan bir zat ýa-ni erwet zat gelende hökman başga tarapdan bir gowuz adam gelýär. Bir zat erwet bolanda hökman başga tarapdan gowuz adam açylýar. Ol deňaramlyk diýilýär da. Mysal üçin ine biz diktaturaga karşı uğraşýar bolýan. Biz ýeňip bilemdik, bütün dünýä diktaturaga galdy. Häzir bize mümkinçilik berdi. Berdimuhammedow şol sastaba salyp onam bir wada ýok etmek. Ine şoň üçin halkymyz ses çykyp başlamaly. Ine Ukraina talipleriniň ýagdaýlary häzir uruş edip durýan şol wagtda ýa-ni Ýewropa döwletleri gapylaryny açdy. Şular humanitar gaçywatalga alyp bilýärler ýa-da syýasy gaçywatalga almana mümkinçilikler boldy. Mysal üçin türk grazdanlarymyzda oraya mümkinçilik ýok ýa-da başga döwletlerdäki Ýewropa däl döwletlerdäki adamlarda oraya mümkinçilik ýok. Ýöne Ukrainadaky taliplarda şu mümkinçilik döredi. Sen näme pikir edýäň? Sen şol döwletlere gidiň diýip maslahat berýäňmi ýa-da Belarusiýa gidiň diýip maslahat berýäňmi? Şonu bize aýdyp berseňiz. Sag bolun Federatçiň bana. Aýtşyňyz ýanak, ýokarda aýtşyňyz ýanak şu uruş edip duran ýagdaýda we başgadan bir näme şol başga gowy tarapan bar bir tarapdan da şo türkmenler üçin şu bolup duran ýagdaýda şol nämede Ukraina sebäpli, şol uruş sebäpli международный organizasiýalar we şol Ýewropa döwletleri we beýleki döwletler hemmesi şol nämäniň rejimiň, haramdagyň rejiminiň işlemýänligini we şoldäki pasollar, konsullaryň hiçat etmänligini we Türkmenistanyň biziň watandaşlarymyz
şol haram rejimi gerekdärligini gördüler we şol näçe müň san adam aňarda taşlap goýar. Şol öz ýurduny, öz milletini ören bizim prezidentimiz däl, Berdimuhamedowyň kimdigine şolda görüldi. Soňmasa yeniden bir tarapdan gowuljak şol men pikirimçe köpräk şol öz türkmenlerimiz, öz studentlerimiz Ýewropa aşak bolmaly we şo Ýewropa aşan wagtynda bolan zatlar barada we şol öýlerdiň nälik günlerde şo düşündükleri barada we Türkmenistan döwlet tarapyndan olara seredilmediligi barada we diňlenmediligi barada we şo öýlerdiň taşlanmagy barada hemme zatlar barada şol Ýewropa döwletlerinde şu ýokarda eline gelen şu dostlaryňyz tülen şol näme Ýewropa daklara prawdaşyk organizasiýalara öýleriniň başyna geçen ýagdaýlaryny aýdyp bermeli hem ýerlerde. Egerde şol häzir 5.000 adam şol 1.000 adam 2.000 adam geçip şol öz ýagdaýlary barda şöyle görünüp geter öz ýagdaýy howa şöyle egerde kimde näme dip şol watandaşlyk aljak bolsa ýa belki politiski ubeş aljak bolsa şo olaram öz tarap hemme tarapdaýyn bir şo ýazyp hemme ýerle ýazyp berseler onda ýene-de şo rejimiň garşysynda ulakan bir atomny udar bolýar. Tem bole biziň çağalamynyň, tem bole biziň studentlerimiň üstünden o biziň halkymyň üstünden şeýle bolýar. Enendi şo gezek geldi, şu wagty ulanyp, şu pursatı bermän, ol şonda öz studentlerimiz öz gynandy, näçe adamlar ýok ol şöyle hiç kime gerek däl o şöyle Türkmen halkynyň hiç kime gerek dälligi şöyle belli boldy. Şoň üçin burada siziň aýdylanyňyz men goldaýan täzemde şu pursatda Ýewropa döwleti we belki döwletler gözüni ýummajan men bilýän. O şu gözüni ýummajan bilýän we şol tez arada şol haram rejimiň ýykyljakdygyna we şu aýdyp geçen öňde aýdyp geçen territoriýada kampaniýa aýdyp geçen zatlaňyz hemmesi üstüne barar diýip pikir etýän täzemde bärde aýdylan zatlaň ýalan ýok, bärde aýdylan zatlar diňe akym boýunça diňe şol şeytan rejimi garşysyna we arasda dogruçul hereket, türkmençilik we imanlyk hereketi we hep olatlar barada hemme biziň halkymyz düşünýär. Bütün dünya döwletindäki türkmenler şu çykyşlary görüpdirler howa näçe 100 miňlerçe adamny görüpdir. Şoň üçin diňe şol ýokardan haýyş etdir, hemme haýyş şol öýlere niýeti şol bir demokratik döwlet gurulmasyny Türkmenistanda isleýär tüýsürekden. Olamasa nesip bolsa siziň aladalaňyz bilen Muradaga soň şol etýän açyk hereketleriniz gizli däl, siziň açyk hereketleriniz gizli däl, hereketleriniz bilen arasy hereketleriniz bilen şol zatlary nesip bolsa siz geljekde başararsyňyz diýip umydymyz bar. Sag bolun. Sag bolun Timur, köp taňaýakasyn öz pikiriňiz üçin. Şu ýerde bir zat belläp geçmeli, hormatly watandaşlar. Siziň ýanky bostunlyk almaňyz, gaçyp atalga almaňyz siziň individual işiňiz. Hiç hili konsul, Türkmenistan prezidenti, DWT, Gurbanow, Timur Serkerde goşulyp bilmez. O siziň hususy çözgüdüň. Siziň Allah'ın beren ýollary açyk bolansoň şu ýoluňyz alma. Siziň ýoluňyz bar. Belarusiýa gidip garaşyp wagtynça şo ýerde Belarus hökümetiň kömegi bilen garaşmak. İkinji Moldawia, Rumyniýanyň üstü bilen awtobuslar bilen öz-özüňe kömek edip Türkiýede garaşmak. Ýagdaýlar ütkinçe. Awtobuslar bilen Polşa bar, ondan isen Ýewropa döwletlerine baryp şo ýerde gaçyp atalga alyp ýaşamak. O siziň öz istegiňiz we öz ýoluňyz bolmaly. İçhana bir zat diýdi, beýlik bir zat diýdi, o diýdi, bu diýdi. Olar analiz edinde özüňiz netijeni çykarmaly. Men diýjek bolýanlarym. Ýewropada ýaşaýyş gülýan, gowy. Aýlyklar ama hemme adam ol. Dogrudan çatda biriň ýadyşýary baryp ýöne ertesi sana bermeýärler ýa gaçyp atanlar. Oňa prosedurasy bar, onu geçen ýöne häzir
sezdirmeýän köp wagtlar häzir uruşyň ýagdaýy boýunça derrew kararlar çykýar. Derrew karar çykýar. Siz dubly problemaňyz bar. Iki problemaňyz bar. Birinji problema Türkmenistanyň diktatory bütün dünýäde belli ýapyk döwlet Türkmenistan. Türkmenistanyň içine iň ýaşap bolmajak durmuş gurulu diýip tasdiklananlar. Sizin şoň içiniň ýa adamy, grajdany. Şo sebäpli siyasi gaçwatalga atdýar. İkinci, Ukrainada bolun sebäpli Türkmen ilçihanasy, Türkmen döwleti, Türkmen hökümeti size kömek etmeýän soň, sizin humanitar gaçwatalga dilýäňiz size berýär. 2 ýyllyk, 3 ýyllyk wagtlaýynça berilýär. Şu ýollar bar. Biz size düşünürýär şu ýollary haçanla siz siyasi gaçwatalga alan ýagdaýymyzda siz Türkmen rejimine edil iňne sokýan. Sebäbi näçe köp adam alsa, şonça köp adam Türkmenistanda rejim, diktatorlukla ýörep durany suwd edýärler. Täze bu ülkede o ýa adalar alan oklar. Ýöne Ýewropaň islenip döwleti alýan. O ýerde demokratiýa, o ýerde adalet. Yeni bir gaýdan bir topor adatlykda ýaşap görmedik. Demokratiýaň näme düşünmeýän, demokratiýada ýaşap görmedikler. Bir de demokratiýa gerek, sire gerek, lafat diýip bir ýalňyşyp gaýtyp diktatorlaryň edýän işlerini demokratiýa urupdurup ýalňyşyp siz düşünýär. Men demokratiýada 16 ýyldan beri ýaşaýar. Ananyň iň dünýäde gowda şu demokratiýa adam gymmatlyklary. Şunun gowdaty ýok. Bunu menden Churchill aýtdy. Dünýäde iň ýigrençlik demokratiýa ve şu demokratiýadan gowda adam şu neçe tapylmady diýip belläp geçýär. Näçe bir ýigrençi sebäbi ýol boş bolup sen aşağıdaky adamy jogap bermeli bolýar. Sen istendik wagt, istenen adam tanqid edip sen ýalňyşlaryny aýdyp bilýär. Diktator döwletleri. Şoň üçin watandaşlar size aýdýan şu reali ýagdaýlarda sizin mümkinçilikleriniz bar. Unutmaň şonu. Indi men soragy, ýa-ni bizim şeýlerde Timur, näme pikir edýäňiz? Ukrainadaky uruş köpe gidermi ýa dururmy ýa näme şertlerde geçer? Ýa-ni Türkmen watandaşlarymyz Belarusiýa baryp garaşyp oturmalymy ýa-da eýýäm täze durmuş urmalymy? Eger uruş köpe gidýän bolsa, onda bular başga bir program etmeli. Eger uruş gysga wagtda gutarýan bolsa, onda olar wagtlaýynça bir ýerde garaşmaly bolýar. Näme pikir edýäňiz? Uruş köpe gidermi ýa ýok? Aýdym. Häzir şol näme biz analiz etdik, şol näme Ukraina, Ýewropa, Amerika ýerak kömeklerini we hemme tarapdaýyn we şu näme Ýewropa döwletleri hemme tarapdaýyn şu Ukraina kömek edip durur. Ýerak tarapdan we belki bu tarapdan hemme tarapdaýyn şol näme kömek edip durur Ukraina we şol we oň garşyna bärde orta etdi döwleti öz koşullarını köpeldip yine şol näçe müňlerçe tank, näçe müňlerçe raketa, tanklar şol gysga wagt içinde basyp almak üçin uly hereket edilip durýar. Şonda prinsipi şol näme şol egerde men şol koşun serkerde bolýan bolsa mesela şu özüme Putiniň ýerine goýup görsem onda ol koşun serkerde ýa-da şolunde oňunde men utuljak däl gardiniýasy bar oňam. Men utuljak däl Russiýa utulmaly däl. Şoň üçin hemme resurslaryny we belki ýokardan uruş güçlü raketlerini kullanıp şu öz koşunlaryny maksimum ulanyp dur. Endi oňarçadan şol näme kömek gelýän üçin Ýewropa tarapdan belki tarabam bolar partisan uruşlary näme gilli uruşlary olan garşyna ulanyp durar we şol sebäpli uruşyň haçan guturjagyny anlam edip öňünden aýdyp bolmaýar. Ýöne biziň meň nisihatym öz watandaşlaryma, öz biziň çağalarymyza, studentlerimize
Egerde şol men gepleş gördüm, köpse bizim öz çağalamız Türkmenistanda geljegi ýoklugy üçin köpse Türkmenistana baraslar gelen oklar, Türkmenistanda ýaşaslar gelen oklar, şeýerinde Türkmenistanda diktator bolan üçin ol pahylar niýde bolsa galmana taýýar. Şoň üçin men pikirimçe diňe Ýewropada galsaňyz Ýewropada demokratiýa bar we şöýerde adamlaryň her türlü wazmonçlar bar, şöýerde okamana wazmonçlar bar. Şonda men pikirimçe şol öýleňiz düşünüň. Egerde galjak bolsaň şöýerde onda politiski ubirişi sorap bilersiňiz we o zatları özüňize bagly bolýar. Sag bolun. Sağ olun köp. Diýmek häzir ki ýagdaýdan peýdalanyp, pursatdan peýdalanyp bizim watandaşlarymyz Germaniýa ýa-da başga döwletlere baryp, şo ýerde okuwlaryny, ýani täzeden başlap Ýewropa diplomlaryny alyp bilýär mümkinçilikler döredi. O ýerin ýani şo ýere baran soň şo ýerde sizi alyp eliňiz gaňaryp kup Türkmenistana akademiýa bolmaz. Türkmenistanyň ine men köp gördüm-de Türkmenistanyň raýatlaryny bular alanna jenaýat işedenler de Türkmenistana iýermerler. Sebebi Türkmenistanyň ýagdaýyny bilýärler. Şoň üçin gorkunç zady ýok. Edýän işinizi edin. İçhana edýän işinizi aýtmak hökmanlar eger bolsunlyk ýani gaçyp ataly aýan bolsaňyz, onu içhana duýdurmaň duýgundan. Diňe şol migrasiýony guluklar bilen bolun. Gerek bolsa bize haýyş edin, biz hatlar berip, biz bollar we kömek berdik. Timur, gaty dogry belläp geçdiňiz. Uruş gysga wagtda guturmadyň kady. Ýani sebebi Putin öz ýani ugrundan gyra gaçan, Ukraina ýurduny kapitulasiýa edip tapşyran, ortada da Ukraina kömek edýän Ýewropa döwletleri, Amerika döwletleri bar. Şol uruş inni ýaderni uruşy ol bütün dünya uruşuna eltermi, eltmezmi? Näme pikir edýäňiz? Mümkinçilik barmy şol? Ýa şo mümkinçilik duýgunden ýok. Bu ýalan gurulmalar diýip pikir edýäňiz. Şunu bir düşündirip berseňiz bizim halkymyza. Sağ olun sözleriň üçin. Indi şu ýerde biz men harby nuktaýda nazarda tutuýanda şol belki ortaýet men ortaýetin içinde ýaşap otyrym. Ortaýetim howa şol indi şu ýerdem köp zatlary analiz edip dur. Gynansak da, gynanmasak da şol näme belki şol ýaderden yer alan bary ortaýetde glawny komandaşy Putiniň prikaz bilen hemmeti boýawy ýagdaýa we uruş ýagdaýa geçirildi. Indi hemme ýer özüňiz bilşiňanak global ýokarda Sputniklerin üstünden hemme atyrlyjy şol ýaderden udar urmak üçin haýsy obýektler bilen bilenmek godatlar bardy men aýtyp biljekler ýene şol gerek ýerinde men pikirimçe men aýtyp biljekler şol %100 ulanyp bilerdik ýene ulanmagan ähtimal sebäbinde şol uruş häzirki 3-nji dahan uruşy başlamadygy üçin egerde şu Ukraina we şu Ýewropa, Amerika arasynda bir gepleşik we bir gepleşikli bir diplomatiýa bolmasa şol uruşyň ýyly men pikirimçe oňluga alyp barmaz we şol ýaderni udar bolmagy mümkin diýip pikir etýän. Eger şol öz arasynda ulalaşyp bilmeseler. Täzinde men pikirimçe bu ýaderni udar bolan wagtynda özüňiz bilýäňiz, mesele şol her türlü bizim bilmeýän zatlamadan bar o. Şol indi mesele şöýerde köp zatlar nemin elementarlar aýdýan mesele Huda saklasın şol nämede Atlantik okeanda şo ýeriň şo nämen geçen ýerinde Titanic platan geçen ýerlerinde şöyle öyle adamsız ýöreklerin submarinlaryň bady şol submarin nämesi şoň nämesi näme üçin ýasalyp dur şol nämede şo
diktatinçlik bilese de yarı komanda üstülen yarılsa şol Amerika soň aşaňa gitdi we şol Ýewropa soň aşaňa gitdi diýip şöyle şogene prognoz etdi bolar. Her türlü biz ýaralan baryny bilýär, ene estağfurullah. Şol atlar bolmasyn, şol bizim hemme bilen şol nämetýär, harby tarapdan öz bilokan olanamyzy, akademiyada okan olanamyzy bilelikde şol uruş diňe şol näme bolsun, bir diplomatiýa bolsun diýip biz bärdin tama etýär. Bolmasa hiç ile koçluk garaşyp bolmaz bu zatlardan. Sag bolun. Sağ olun köp. Men bir sorum var size, Timur Serkerde. Doğrudan uruş bolsa bolabermeli. Şu mümkinçilik var. Inni men diýjek bolýan adam, egerde şol uruş bolsa, Hudaý saklasyn, Hudaýjan hemme adamyň jan saglygyny gowrasyň we şoňa iltmesin. Egerde şu Putin şonu etmeli bolan bolsa, ya etjek bolýan bolsa, ya etse, şo bir gyzyl knopkasy bar, şonu basan ýagdaýynda operatorsyz göne raketa uçky diýem ya, o signal ýanky lot ýanky submarinalara baryp yerin aşağınaky şahtalara baryp şöyle komanda bolýar we şu ýerdäki ofitserler şu ýanky raketany goýberýär. Goýberýär. Ya nähili şu gyzyl knopkaň esasy edýän işi näme? Şolara signal berýärmi ya doğrudan şonu basanlar şol Putinin özü raketany uçurýarmy? Şonu bize düşündürip berseniz, eger bilýän bolsaňyz elbetde. Bäde mesela şol nämede şu pusk edýär, şu elindäki çimadanda gyzyl knopkany basan wagtynda hem ýerlere komanda barýar. Näme şu näme, egerde şol komanda baran wagtynda, egerde şol komanda baran wagtynda şol haýsy nämeden bir şu yerin aşağındaky raketde durun ýerine ya Amerika tarapdan ýarylsa, ýa-da şol rep üstülen radio elektron barba bilen baskı bolan wagtynda şol bir 5 sekund, 10 sekunddan ýerine habar gelmese, şu patwierdzenie gelmese, onda o ýerde işlen, o ýerde awtomatiki iskustveniy intellekt işleýär. Şurada bolsun bolmasyn şu raketlerin öleri şol öz raşotlaryny näme dep, şol näme dep ölerini aktiwat etýär baram. Ýa şu diňe şu Putinin özüne bagly şu knopka, Putin elinde knopka şol baslandy, awtomatik gitýär şol. Diýmek onu biz gaty hop aslında diýmek şu mümkinçilik dur. Biz onu unutmasam şu mümkinçilik dur Putin'e. Knopkany basyp, gyzyl knopkany basyp bütün dünýäni hopa salmak mümkinçiligi dur şol. Bolup bilýär, istendik wagt bolup bilýär. Uturun ýagdaýynda ýa-da şonu ýanky basjak diýip basan ýagdaýynda şu mümkinçilik dur diýmek. Dogry dämi? Şolan hawa şu açygyny dogry, täzinde şu iskustveniy intellekt şol näme, şu çymadan iskustveniy intellekti goşulan şu adam, ýa şu iskustveniy intellekt şu waýyny tematikada näçe bir 60 ýyllar şoň üstüne işlep geldi. Şoň üçin adamlaryň şu faktorlaryna görä ýa kesellidi, ýa şu ýerde bir gaz nämetdi, adam ýogaldy, şu etjek nämeni knopkany basyp bilmedi, şonda şu atlary bolmasyn diýip şu iskustveniy intellekt şol nämede ýaderni ýaralan näme şu raketlara şu şahtalarda, atlarda we o raketlara şahta diňe şahtalardan däl meň açmanyň şol nämelerde şu Atlantik okeanda, Tihi okeanda şol näme gezip ber, şol näme submarina gezip ber, adamsyz submarina gezip ber. Şol olardan komanda, awtomatik komanda olaram iskustveniy intellekt, olaram gerek ýerinde ýarsa, ene mesela açmanyň şol nämeniň bir submarina biri şol nämede diktatinçlik nämede näme ýarylsa, mesela Amerikany ýader uda gereginde şu Amerikanyň hem ýerde suw basýar mesela. Soň ýene şol näme, de ýokardaky Sputnikler hemmesi olar birik bagly, bir urulan wagtynda beýle kirişler, beýlekisi urulan wagtynda beýle kirişler, olaryň bolmasa onda ýerdäki nämeler Sputnik ýerdäki antenleri işap başlaýar. Şoň üçin hemmesi birik bagly, şolar uzy bärde şol nämeden asty şol raketanyň baram
Uzu şu nämede ortaydın içinde näme edildi? İspanya geçirildi. Olamata Astrahandan näme urdular mesela Çita urdular, Astrahandan belki Sahalina urdular wa. Öyle gitjek onda hasaplap görsen 9-10 miňlerçe kilometr bolýar. Şol düşen ýeri hemmeten bir näme plus minus 10-15 metr aşy näme hawa. Ýalňyş. Hawa 10-15 metr ýalňyşda düşen ýene işläp dursaatlar hemmeten ýene şolary ýerite baýgalyk bolsa şolatary hemmetini berdi atrapot ketildi hawa. Indi ýene bir goşma çatadym bar. Indi mesela şurada şu urşun tik tutarmaz üçün bir näme bar. Olamasa şol grajdan adamlar var. Indi şol urşu orta kıysa tutarmaz üçün täskel berýän atlar şol grajdan adamlaryň içinde şu pravo sektor diýer belki Rusu Ukraina woýanlary we belki grajanlary käbir elen awtomatly atdy şolaryň garşyna çykmak täpli raketni udar etmäne olary näme ýagdaý ýok bolup belki näme hortedy. Onda mejnunat organizator olatdy görüp olary soň dünýä boýunça olatdy ýaýlar şoň üçin diňe şol täpli näme geçip bilen şu spes operasiýa geçip bilmändir şol atlar. Diňe şol halkyň içinde belki woýanlar barlygy üçin. Bärde näme diýilýär? Bärde şol nämeni halky, Ukraina halkyny живой щит diýip bulanýar diýip. Şeýdip bärde bir tarapda bilen hemme näme telewiziýonlarymyzda, atlamyzda şu aýdylyp geçilýär şol näme. Şol halky öz Ukrainadaky harwlary öz halkyny mission tutýar diýip şolaryň ortasyna girip atýarlar diýip. Ýokardan terezinde bärde уже военный частlar ve belki ulanılacak raketa ve belki hemme nämeler Ukrainaň aeroportlary hem ýerleri uruldy, patlady hawa. Bayraktar we samolyotlar hemmesi nämeden çykyryldy. Tehnikalar hemmesi uruldy hawa. Indi diňe galanda partisan urşlary we şu näme şu Amerikan bilen wysokotoşny yaralany ulanyp şol şäherden partisan urşlary içinde başlady hawa. Olam şoň üçin biraz näme urş uraga çekmek mümkin. Ýöne her haçanam şol nämeni belki o ýaderine yaradanam öňürde bir belki yaralar, letal yaralar olaram ulanmaklary mümkin. Şol nämede ýese şu nämede woýlaň aşy nämede belki zapas boýpripaslar da ýeriň aşagynda saklanan ýerler bar. Olan koordinatlary belli boldy we şu ýeriň aşandaky belki zapas nämeler продовольствие zapaslar olaryň ýerde belli boldy diýip aýtyp geçdiler. Olaram haçan mata ýokda şu letal nämelerden urmaklary mümkin. Güýçli hareketleri ýokardan urmaklary mümkin bolar. Sputnikden hem radyň görüp durýan barada habar berildi derdi. Sawalym. Bolýar. Şunuň bilen biz öz gepleşigimizi gutarýar. Timur, ine bizim watandaşlarymyza maslahat ýa arzuwlaryňyz bolsa aýdyp bilerdiňiz. Sawalym, eri watandaşlarym, şu bolup duran atly gördüňiz, şu haram rejimiň öz bizim watandaşlaryň gerekdäligini, haram rejimi bizim halkynyň gerekdäligini, onuň öz milletinde aýdym dagap, narkotik edip bilenini hemmäge aýan boldy. We şol wagtyň bar aýan we ýanky rejim ýalaklary belki minbeler bar ýa-da şu gözüňizi açmagy sizden haýyş etýän şu zatlary gözüňizi yummaň. Eger şäher şu gözüňizi yumsaňyz, onda ýene 7 ýyl, 10 ýyllap şu haram rejim dowam eder o. Siziň çağalaňyzy, siziň gyýlaňyzy zorlap, edip bu haram rejim tohumtyjy dağap gelir, öňküden beter bolar şu rejim. Şoň üçin semde bütün dünýä ayağa kalktık, bütün dünya gördük, bütün dünya şu haram rejim karşısına çıkacak olduk. Sizin kalman, özünüzü rehabilitasyon edin sayesinde şu gelen vaktinde halk degmedi ana. Soňmasa studentler yüzülmek isteyen, nämedeki şu
Ukrainadaky hawa şol ýene-dem atja kuladım edip bilseňiz Ýewropa geçen Murat Gurbanow aýdyp geçdi. Şo ýürýän awtobollarynda hem ýerde ak baýdaklar bolsun we aynalarynda ak matalar tutun çep tarapdan, sağ tarapdan, iyi tarapdan hemme taraplara şol baýdaklar görünmeli säýdinde ýürep barýan maşyn ýa çepde mesele näme bolsa yer aly güçler bolsa çep tarapdan görünýär, sağ tarapda baýdak bolsa çep tarap görünýär, şoň üçin hemme tarapdan görünýär, hemme tarapdan baýdaklaryň asyp öýleňizi fokus almaň. Arasda ýaşa biri-birine kömek edin. Sağ olun. Allah ýardyňyz bolsun hemmeňize. Sağ olun köp. Timur Serker'de maslahatlarınız arzu olduğunuz için. Doğrudan düğün men yani geliyen çeşmeler, malumat çeşmelerde gördüm. O beysen vekili yani Sino çökmündeki Donetsk'taki yerleşen vekilin üstüne bomba açıp ölüp durur. Şöyle de bir kiçirak yol oluşakken şöyle. Şuraya bomba düşerine seyretmeye Türkmen gражданами mı, Ukrayn mı yani görüşen mi terabarona mı onu seyreden okşam için ödümüzü hükman suratı evakuasiyadan studentler deyip yani keskitledim. Baryan yerinde. Doğru bellekleşti Timur Serker'de. Hormatly vatandaşlar, doğrudan men goşulyan Timur Serker'den sözlerine Türkmenistan'ın basyp alan Gurbanow Berdimuhammedow şunkunny Türkmenistan'ın gражданı. Hiç vazifesiz adam. Şul adam bir kanun ýagdaýynda prezident wagty bir kanun ýagdaýyna halk maslahaty ýerip şo ýerde özüni ýolbaşy edip bellädi. Özü ýygmak geçer. Ol bir kanun. Haçanla prezidentlikden giden ýagdaýyna onun hiç wazifesi galmady. Şunkunny Türkmenistan'ın cinayetçi gражданы Gurbanow Berdimuhammedowa karşı hemmämiz görüşmeli. Şun halk maslahatyna baryp gezýänini ýa-da köşke baryp oturýany bir kanun. Şonuň üçin ýene bir gezek bildirilýän MHM gullugynyň ýolbaşyna, polis gullugynyň ýolbaşyna, baş prokuraturaň ýolbaşyna, KD'niň ýolbaşyna, ýokary suwdyň ýolbaşyna we Adalet ministriniň ýolbaşyna, Konstitusiýa suwdynyň ýolbaşyna siz Berdimuhammedow bilen garyndaşlary siz bile cinayete gidersiňiz. Ine şu günne cinayetçi Berdimuhammedow Türkmenistanyň gражданы bar ýere baryp yalan sözler başga bir wezipeli adamdygyny bildirip maşençilik edip dur. Tutun şonu, arrest edip salın, galan. Siz Türkmenistanyň halkyň gününe gahrmançylykça hereket etdiňiz bol. Şonu etmedik ýagdaýynda siz savçasnik şu cinayet işini yapyan adam hükmünde bolursunuz. Men öňünden aýan cinayete çağırlarsınız. Näçil kesçegi ne kanun esasında görür ýöne siz cinayetin şäherti bolýan. Baş prokuratura siz prokuror gözlegini edip şu kanun esasında ýalňyşdygyny şol adama Türkmenistan gражданы Gurbanow Berdimuhammedow prokuratura çağırıp düşündirmeli. Ve şöyle tutsak etmeli. Şunun bilen biz öz gepleşigimizi torýas, hormatly vatandaşlar. Biz 48 sany bizim okuwçylarymyz, taliplerimiz Kiýewden Warşawa tarap uğran ýoluna Akpata diliyes. Allah can Hudaýjan gorusun şolar barjak nokodyna diýir samanja barsyn biz dilekleri diýer. Kiýewde başga galan 5256 adama da biz jansalyklaryny, jansalyklary arzu edýär we Allah şolaryň gorusun. Hemmerde Türkmen halkyny Allah gorusun. Biz özüne kömek etmesek, şunkunny hökümetiň ýolbaşçysy bolup bir maşennikler, paraxorlar bize kömek etmejegini biz gözümüz ýetdi. Şonuň üçin Türkmen halky diňe sağ olun.